öz pikirini açyk aýdan adamlar ýitirim bolýar. Käbirleri türmä düşýär. Ýene käbirleri bolsa daşary ýurtda ýaşasa da izarlanýar. Human Rights Watch guramasy Türkmenistandaky adam hukuklary boýunça täze proýektinde hut şeýle wakalary jemläp ýurtda we onuň çäklerinden daşarda repressiýalaryň güýçlenendigini aýdýar. Guramanyň iýunyň aýagynda çap eden proýektine görä türkmen häkimetleri onlarça ýyl bäri bir kanun tutsak etmek, mejbury ýitirim etmek we siýasy sebäpleri bilen izarlamak arkaly tapawutly pikirleri basyp ýatyrýar. Indi bolsa bu gysyslar ýurdun serhetlerinden hem geçipdir. We're talking about two men, Alisha Sakhatov and Abdullah Orusov, what we define as dissident bloggers in Turkey. They've been in Turkey for some time. They set up YouTube channels. They were called in for questioning in spring 2025. And then they vanished in July 25, as you say. And they've been disappeared. In a sense, we fear an enforced disappearance since July 2025. We are very concerned they may have been extradited without information being shared back to Turkmenistan. Human Rights Watch bu iki aktivistin wakatynyň ýeke täk däldigini belleýär. Guramanyň proýektinde henizem türmede saklanýan Mansur Mingelow, Murat Düsemow, daşary ýurtdan zor bilen alınıp gidilen Saddam Gulamov, Mälikberdi Allamuradov we beýleki aktivistler baradaky maglumatlary berilýär. Hasabatda transmilli repressiýalaryň usullary hem beýan edilýär. Oňa adamlary bir kanun tutsak etmek ýa-da zor bilen ýurduny gaýtarmak, sanly gözegçilik, konsulluk hyzmatlaryny basys guraly hükmünde ulanmak, şeýle hem daşary ýurtda ýaşaýan aktivistleriň Türkmenistandaky ýakynlaryny izarlamak ýaly hereketler girýär. Human Rights Watch'un bellemegine görä, daşary ýurtlardaky türkmen raýatlaryna pasport bermekden ýa-da olary täzelemekden ýüz öwrümek hem häkimetleriň basys guralarynyň birine öwrülipdir. Let's hold the EU to its word and let's expect them to link human rights improvements, including on transnational repression, to bilateral relations. And let's hold them to their word and expect them to apply that standard, even within this difficult geopolitical context. Human Rights Watch Türkmenistany dünýäniň iň ýapyk we iň repressiw ýurtlarynyň biri höküminde häsiýetlendirýär. Guramanyň pikiriçe, häkimetler ýurdun içinde de daşynda da aýdylýan paraxçylykly tanqidi hop höküminde kabul edip, ony basyp ýatyrmaga synanýar. Guramanyň täze proýekti bolsa, şeýle wakalaryň aňyrsynda hakyky adam ykballarynyň durandygyny ýene bir edek ýatlatýar. Gurama halkara jemgyýetçiligini, türkmen häkimetlerini adam hukuklarynyň bozulmagy üçin jogapkärçilige çekmäge we izarlanmaga tezi bar bolan adamlary goramak ugrunda has aýgytly çäreleri görmäge çagyrýar.